Xitayda 10 kaymundan azaly işe girdilen 240 sagatlyk wizasyz üstaşyr gatnaw bilen gelip gitmek mümkinçiligini döredýän maksatnama ýurda gelip gidýän daşary ýurt syýahatçylaryň sanyny epesle artdyrdy. Bu maksatnama hereket edip başlandyndan bäri Xitaýa 40,6 million töwerege daşary ýurtly mihmanlar geldi. Bu geçen ýyl bilen deňeşdirilenine 27,2 göterim ýokarydyr. Wizasyz gelip gitmek mümkinçiliginden peýdalanýanlaryň sany bolsa 60,8 göterim artdy. Üstaşyr gatnawlar bilen wizasyz gelip gitmek mümkinçiligini syýahatçylyk we iş maksatlary bilen Xitaýa gelýän daşary ýurtlaryň sanyny epesle artdyrdy diýip Milli Immigrasiýa Müdiriýetiniň daşary ýurtlar bilen işleşmek bölüminiň başlygynyň orunwasary Liu Xia aýtdy. Ol 240 sagatlyk wizasyz gelip gitmek maksatnamasynyň hereket edip başlanybery geçen ýyl bilen deňeşdirilenine syýahatçylygyň 55 göterim artanlygyny bellidi. Ýurda girişi ýeňilleşdirmek maksady bilen Pekin, Şanhay we Guangzhou portlaryna ýürüýte dowluklar açylyp, ol ýerde hyzmatlar köp dillerde el ýeterli edildi. We deklarasiýalary elektron görnüşinde doldurmak ýaly oňoýly mümkinçilikler döredildi. Xitaýda 2024-nji ýylyň 17-nji dekabrynda daşary ýurtly syýahatçylaryň ruhsatly ýurtda bolmak möhleti öňkü 72 we 144 sagatdan 240 sagata çenli uzaldyldy. Belli talaplara laýyk gelýän 55 ýurtdan gelen syýahatçylar Xitaýyň 24 welaýatynyň 65 tany port arkaly ýurda girip bilýärler we inniki bir ýurda girmezden öň olar 240 sagata çenli wizasyz ýurtda galyp bilerler.